Şahir Bernadar Hudaýnadanov şeýlerek görsetirler galdyrypdyr adamlar. Gün ogur, ay dogur öz wagty gelenne süýjer almalar. Azajyk durmuşda darykmy kalbym, kyssanmy, howlukmy hemme zat yer we yer bolar. Goý Allah jan yer we yer bolsun dip şol aýdym bilen dowam edýär. Diňleň, din jalyň mehrimanlar. Gün doğur, ay doğur, öz wagty bilen, öz wagty gelenne süýjer almalar. Adaşyp durmuşda darykma kalbym, kyssanmy hemme zat yer bolar. Bir ömürde müň alyda gaýgy bar, adamlaryň garasy var. Hemme dadyň şäli bar, howlukman hemme dad yer bolar. Şükürýene hemme dadyň şäli bar, howlukman hemme dad yer bolar. Çayram kanım, laşını yükünü dargayar. Çeybaklar uğrap tüngülür kalır, kısınlık hemme zat yer ve yer bolur. Eşeğin kıydına tirkelen düğü, namussun belirmiş veliyetim diye. Şäri tudap gider, batna boltaýa, ısınman hemme zat yer bolar. Ýakmydan bolup durmaz dokudyň doly, başyny belen tut, petde tut käli. Ey kuşduň malarynyň dikilşi alyp, ısınmaz hemme zat yer bolar.